Şu günler Mary Velayetinin bilim ve terbiyeçilik edaralarına mektep resmileri okusuların yanataları bilen yığınak geçirip, vağıt nefihat işlerine bat veriyerler. Bilim işgarlarının geçiriyen vağıt işleri mektep resmilerine vura esasan, okusu yaşların ahlak terbiyesinin kemilleştirilmeğine, maşgalalarda çağı dehmetinin önünün alınmağına, okusu gıyların daş keşfinin gödü üçlükte saklanılmağına, hem de okusuların smartfon olamaklarına rutat berilmediğine unuk durlu yer. Bular varada da atik radyosunun Ebitten xabar verdi. Turkmenistan'a yıllar boyu rayetlerin mağlumat almak mümkünçülüklerini çayaklendirmek uğruna ayratin tağınla ediyen hakimiyetler bir neye çeypte orta mekteplerde okusların smartfonlarını barlap ve piyen ulanyan yaş yetkincekler anıklayarlar. Hakimiyetler smartfonları karşı alıp barayan barlaşık tıl görüşünü ahlak aladaları bilen düşündüriyerler. Turkmen hakimiyetlerine gören smartfonlar okusu yaşların ahlak terviyesine yaramaz tesir ediyer. Mekteplerde geçirilýän ýygnaklar okuwçylaryň ahlak terbiýesine gönükdirilýär. Çağalaryň ellerine gymmat bahaly smartfonlary bermedilik tapşyryldy diýip ýygnaklardan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçytyna gurrun berdi. Dünýäniň häzirki zaman şertlerini adamlara çäkdirip maglumat mümkinçiliklerini hödürleýän smartfonlar türkmen häkimetleri tarapyndan nişana alynýan mahaly. Mariýanyň mekteplerine geçirilýän ýygnaklarda mugallimler telefon çäklendirmeleri bilen bir hatyrda ýokary synplardaky okuwçy Daş keşfinin göre üçlükte hem ünde yerleri. Yığınakta çıkış eden mugollimler gıyıların kasmetika teri işlerini çalmalı değerdiğini, onların giyin evine şık geymeldiklerini, gıyıları okuldan son öyden çıkarmazlığı ve göre üçlükte saklanmağı ündediler deyip yığınaktanı havalı çeşme verdi. Türkmenistanlı yam aprel ayinden ver gıyıların daş keşfin edilen hakimiyet göre güy islöndirilin gorinusda alnup barlayar. Yokori sınıplardaki okutsuk el-telefonlarınin ilgiderli gorinusda barlanulmaldagi. başarsalar çağıların ellerine telefon berilmeliği ündöldü. Ulu klaslarda kıyıların telefonu düşen suratlarına ünit berilmegi tavsırıldı deyip çeşme etti. Mektep resmileri yığınaklarda eden çıkışlarını maşgalalarda çağı zahmetinden peydalanılma ulan bağlı meselelere de ünit çekiptir. Azatlığın havarçısına göre mgolyumlar köpsanı maşgalalarda mektep okuslarının tapak vautuna hocalık işlerine işledilmeğine aladabildir yerler. Mgolyumlar inatalardan oku vautuna çağı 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 erjellik bilen talap edýärler. Mektep vaqtyna çağılar hökmanı suratda mektepte bolmaly we bilim almaly diýip mugallimler tutan ýerlilik bilen aýdýar. Ýöne ýurtda giň ýeýran işçilik we ykdysady kynçylyklara hutulsan, owa ýerlerini ýaş çağılaryň mektep okuwçylarynyň hojalyk işleri bilen meşgullanyp bolary, maşgalalaryň ykdysady ýagdaýyna goşunt goşmagy terýär. Biradyň adatyň hawaçylar mariniň owa ýerlerini giň ýeýran garyplyk mektep okuwçylarynyň sapaklardan boş wagtlaryny ýygmagy, mejbur çıkardıklarını xabar Şol bir vaqtda orta mekteplərdə keçirilən yunaqlara qatnaşan inatlar çağı zəhməti ilə bağlı problemlərin dünya iqtisadi qınçılıqlardan giyin yayran işçilikdən gözbaş alyanlığını aydarlar. Yönü mektep ritmileri çağı zähmeti anıklanan hocalıklarda inatalara kanun qoruyucu idaralar tarafından çare görülecek dünay diyarlar. Eğer de okuçu mektep ve Gowuçy meýdanlaryna üsse, pagty ýygsa, ýa-da eklenç üçin başga işler bilen meşgul yerli polisiýa işgärler tarapyndan ýene atalara jerime ýazylar diýip mollimler aýdýarlar. Ene atalar we mugullymlar mekteplerde çağı rahmetli ömürüne çekişýän mahalle döwlet hyjçlygyna köpçülikliň habar berişdirişleri türkmen häsábany Şadiyan çağılaryň bagtýar ýurdua tondurup ýurdunyň ykdysady güwatyny wasp edýär. Ene atalar ýa çağılaryň paýta meýdanlaryny kepine alıp gitmeýänliklerini ýaýdylar diýip çeşme ene atalar ýygnanyna salglanýar. Olur bala çağılarynyň goýuş meýdanlaryna gidip ene atalara yardım berýänliklerine gelýär. Çağılary paýta ýygyp bin golmany Oku etwaplaryny öýlüler satyn alyp bilýär en enatlar aýdýarlar. Türkmenistanyň kanunçylygy mezbur rahmeti, şol sanyny çağa rahmetini gadagyn edýär. Ýöne rahmet kodeksi ýaş ýetkinçiliklerini sapaklardan soň boş wagtlaryny kanun taýdan gadagyn edilýän hukuk işlerinden daşary işlere goýberilmegini ruhsat berýär. Çağalaryň çağalyk döwrüni ellerinden almazlyk üçin erkinçilik bilen işçiligiň öňüni almaly. Rahmet taklary ýeterlik haritlar el ýeter bolmaly. Eger şeýle bolan bolsa-da hiç bir inatı öz şağasının kiçilikten zähmet bilen meşgul onun agyr işlerde işlemegine ruhsat bermezdi diýip enatalara idiyarlar. Türkmenistanyň döwlet medpugaty ýurtda giň ýaran işçiligi çağı durmuşynyň gowgalaryny we halkyň ykdysady aladalaryny aglamaýar. Döwlet telewizioniýetine görä Tomus kanyny kulunu dinjalyş lagerlerine geçiren türkmen çağalary şuňlar Yoğurdun tədə qalqınış eyyəminin peşkəşbərən yoxur amatlıqlı bilim ocaqlarının halkarı ülüngülünü sınıf fotoğlarını dünya derecesine bilmal yarlar. <laughs> <laughs> Levavın dolandırıs merkezi Türkmen avatda yerli hakimetler ...elin öndürülen azıq gök bakçı önümlerine küçülürde tatyanlara karşı reyt geçiriyarlar. Yurtta dowam edýän agyr iktisadi krizisiň arasynda köp gojuluklar resmi ýagdaýda bazarda yer almağa... mümkinçiligi bolmagy üçin öz öndürün haritlerini ulusy hudaý merkezleriniň goýunda satmagy mejbur bolýarlar. Son kunlar polisiya Türkmen havadın kenar bağdırının goloyunda öyündə yetiştirilən gök bakçı önümlərini, elin süyüt qatıq sarı yağ yağlı xaritlarını satyanları elə salma uğrunda işləri geçirə ərlər ki, üçin oların sevda üçün deyişli ruhs adının göktu onaydıb oları bağdırın goloyundan gitməyəgə mezvur edərlər. Dip bu yağdaylara sayat bulunduğuna aydan yerli yağsayıcıların biri 28. sintyavrda gurrun verdi. Havar çimiz bilen töhpetde sulun küçü tatıcılarının insimeti səxərin bağdarlarında ve beylikti udanı qutlarında ritmi yağdayda yer almağı mali yağdaylarının asla yoktuğunu, üstötünü de munun üçün vüziyipili tanısların zirurduğunu aydarlar. Olar bu yağdaylarda seylide yurtta dovami diyaniyeti iqtisadi krizis, adı qımmatçılığı ve etmesçılığı, seylide giyin ayran isidlik ilin öndürün haritlerini köçölörde tatmaktan başka çäresinin ýokdugyny süzüne goşdurlar. Sol bir wagtda azatlyň töpötdesleri häzir kiýal reýtleriniň diňe bazarlaryň we uly töwda nokutlarynyň goýundaky çyrlandygyny Olar munu bazarlarda ve kütsü tatıcılarının hüdürleyen sol bir haritlerden bahasının arasında aqı ulu ağrı tapavut bilen kim bağlanstır yağırlar. Mesal için kenar bazarında bir yarım litre süt 15 manattan satılsa köçe tövdegarlar onu 9 manattan yerli yerler köçede bir kilogramının bahası 2 yarım manat olsa bazarda ol 4 yarım manada den. Sevda merkezlerinde 9 manattan satılayan soğun köçede 4 manada satıva çıkarlar. Garaz bu tas ehli haride deyişliyim. deyip sökbetdeşmiz belledi. De. ol küçü tatıcılarını tüvdan okutlarının qoluyundan ayırmaq barıda qayısın bazı ritmilerinden ve telekeçilerden gelin bolmağın mümkindigini nıqtadi. Azatlıq bu mağlumatı beylikki qarası çeşmelere, soltandı yerli edarlara həzirlikçi tatikladip bilmedi. Türkmen avadın həkimliqi yukurki metelelere boyunca azatlıqlarına umumman cugaib bermekten yedövürdi. Türkmenistanda indi 10 yıldan qovraq vaqt bəri ilatın uy xuzuluklarında öndürün önümlərini bazarlarında stövürəvində ya da itirapçıların ağırlarında tatmağa ruhsat verilməyər. Türkmen häkimetleri töwdanyň bu görnüşiň bir kanunlygyny, tatajylaryň ýüri töwrutut namy we bazarlarda töwda tekçelerini almalydygyny aýdyp, köçede adyk önümleri tatýanlara garşy gözegçiliklerini wagtyl-wagtyl güýçlendirýärler. Sol bir wagtda kiçi töwde ýerler bazarlarda töwda etmek üçin ruhsatnamany almagyň kynyndygyny we töwda tekçeleriniň kireýiniň özleriniň maddi mümkinçiliginden aşyk gymmatdygyny aýdarlar. Qali verse de azatlik Türkmen hakimetlerinin itaatan kem pandemiyi dövrundö bir taraplayın görünüste girden çaklendirici düzunlarının bazır tövdügarlarının isine kem yaramaz təsir edendigi. Hükümetin biznesa yetin ziyananın övözünü dolmayandıgı tevapli öz canını qast edin telekitçilerin kem bolundig varada xabar veripdi. Turkmenistan yurta dowam edýän ykdysady çökgünligi we adyk gyçylygyny boyun almayar. işsizlerin tanını aytmayar ve Türkmenistanlıların dörü düzülkü zähmet çekmeği, öğünü ve öz durmuşsunu qoğulundurma uçün, ähli mümkünçilin dörü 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 26 sentyaberde Varşavada Adam ölçügi 10-njy ýylyna gaçyldy, oňa Ýewropada köpçülik we hyzmatdaşlyk guramalarynyň agdagy urşlarynyň resmi toparlary we jemgyýetçilik guramalarynyň wäkilleri gatnaşardy we şuğa Türkmenistanyň delegasiýasy we Ýewropada ýaşaýan türkmen jemgyýetçilik guramalarynyň wäkilleri hem bardy. Adam hukuklaryny goraýjy türkmen Helsinki fondy Varşawada türkmen resmiýetleri bilen adam hukuklaryny goragçylarynyň arasynda dören ýagdaýlar barada habar berdi. Türkmen Helsinki Fondunyň habarny göre adam hukuklaryny gorajyçylaryň Türkmenistanyň resmi toporynyň wäkilleri bilen eden iki finansçygy başa barmagynda üstüne də Türkmen resmiýetleri sowroq bermäge täýinçini watanداثlara batyş etmä üçin polisiya ýüzlenipdir. Türkmen Helsinki Fondunun xabarına görä 27-nji sentýabrda öýlen sagat 1-de Demokratik Institutlar Demokratik Saýlawlar Önçü Mumy Mejlisden soň Buramanyň başlygy Täjegül Begmedowa resmi türkmen toporunyň başlygy Şemşat Atajanowa ýüzlenip gürleşmegi teklip edipdir. Gengzat Şemşat Atajanowa öýüniň ýaş kärdişi baýly sigile we guramaçylyk meselelerini çözýän adam edip görkezdi. Ýöne ulam ikirjenlenip soňraq soraň diýdi Begmedowanyň haçan kimden diýip beren sowalyna jogap bermekten yüzü ördü deyilip Türkmen Helsinki Fondunun maglumatında Begmiya Divanın nemi men sizi video düşüremok, ok, surat alamok, ok, dünge köpten veri devam edeyen meseleleri ara alıp maslaq atlaşmağı tekli ve diyarın deyip aydanlığını haber veriyar. Gynansagam delegasiyanın ağdaaları gıssaglı Türkmen Helsinki Fondunun haberinde Varşavada Türkmen resmiyler bilen bolan gıs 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 Şelide Guramanın xabarında mundan soň köçede Türkmen delegasiýasynyň Türkmen blogçysy Nur Muhammed Annaýew bilen duşşunlygy xabar berilýär. Türkmen resmileri Annaevın sorularına hem cevap vermendir tersine hopsuluk işarlarına hem polisiye yüz tutuptur. Men onlar bilen sohbetdeşlik geçirmek isledim we video yazga düşürip sorag vermäge başladım. Size bir sorag berip mi? Ala detmäň bu ýerde Ýewropada video düşürmek gadagan däl. Aýdyň, häzirki wagtda türkmenleriň hukuklary bilen baglanşykly ýurtda näkili ötgeşiklikler bar diýip türkmen Helsinki fondy blogeri Cetirliar we onuň sorag berjek wagtynda türkmen delegasiýasynyň agrasy Bayli alysygyny ýygnan geçýän ýeriniň binasyna girip höpsül kullugyna şikayet edendigini habar berýär. Blokçy videoni pozmaktan ýüz öwrünligini hukugynyň bardygyny we olary bilýändigini aýdypdyr. Şeýle dol Ýewropada we laýda Polşada wideo düşürmegiň gadagyn däldigini bellädipdir. Anna Ewiň söhbetlerine görä türkmen resmiýetleri polisiýa ýüzlenmek bilen haýwat atypdyr. Azatlyk radiosy bilen söhbetde şolan Anna Ew türkmen resmiýetiniň özüne haýwat atanlygyny we maşgalasynyň howpsuzlygyny agdap wideoňy öçürmegi talap Çünki sen özüň Ýewropada bolsaň ýerde bolsaň bilen seniň ýaly Şol günün özünde Nur Muhammed Anayev öýdürin söz azatlygynyň türkmen resmiýetleri tarapyndan bozulmagyndan şikaýet edip Warşawa şäherini polisiýasyna arda tapşyranlygyny gürrüň berdi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Nur Muhammed Anaev Türkmenistanyň resmi toparynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň adam ölçekleri baradaky mejlisinde edilen çykyşynyň mazmununa, ýagny türkmen resmiýetleriniň problemlary boýun alman tersine ýurdyň demokratik ýörelgelere hem adam hukuklaryna hormat goýýandygyny ýene bir gezek gaýtalandygyna özüniň nägile bolandygyny gurrun berdi. Blogçy resmi toparynyň wekillerinden anyk meselelere degişli soraglara jogap almak we olary özüniň YouTube

Türkmen Helsinki fondunun habaryna görä, türkmen raýat aktivistleriniň hem türkmen resmiýetleriniň arasında varşavada da bolan ýagdaýlara dürli ýurtlardan baran köp adam hukuklaryny gowradýan şahadat boldy. Halkara gowramlary şol sanda Ýewropada köp taryk hyzmatdaşlyk görämedigi Türkmenistanda adam hukuklaryny çynlaky bozulmagyna şol sanda syýasady azatlygyny, ýygnanışmak hem saýlamak adatlyklaryny ýokdygyny we zorlanyp gitirme edilmeler başgaça pikirdekilere gysa şewi din üçin iýderlemek ýaly tiýej beleriň dowam etdirilmegine synlykly alada bildiriýärler. Söz we önje halkara hatawatlarynda Türkmenistan ýyllar boýy soňky ornuny eýläp gelýär.